Bizning Güneşimizden 7 milyar esse ulu bolan 2019 ýylda surata düşürilen Gara Girdap ilkinji surata düşürilen Gara Girdapdyr. Gara Girdaplar näme? Gara Girdaplar nädip emele gelýär? Gara Girdaplaryň näli görnüşleri bar? Gara Girdaplar dünýäni ýok edip bilermi? Bu videoda hemmeler tarapyndan soralan bu soralara jogap tapmaga çalışýar. İlki bilen, Gara Girdaplar näme? Gysgaça aýdylanda kosmosda agyrlyk güýjüniň gaty ýokary bolan ýerleri Gara Girdaplardyr. Bu özüne çekici zat bilen hatda ýagtylyk hem ondan gaçyp bilmeýär. Agyrlyk güýjüniň şeýle agyr bolmagynyň sebäbi materiýanyň gaty kiçi bir ýere gysylmagydyr. Bu ýagdaý bir ýyldys ömrüni tamamlanda bolup bilýär. Gara Girdaplar görünermi? Hiç bir ýagtylyk Gara Girdapdan gaçyp bilmeýänligi sebäpli adamlar Gara Girdaplary görüp bilmeýärler. Ýöreýte gurallary öz içine alan kosmos teleskoplary Gara Girdaplary tapmaga kömek edip biler. Bu ýöreýte gurallaryň kömegi bilen Gara Girdaplary ören ýakyn ýyldızlaryň beýleki ýyldızlardan tapawutly näli şekilde hereket edýändigini görmek bolýar. Gara Girdaplar näli ululukda? Gara Girdaplar kiçi, orta, ulu boýlarda bolup bilýändir. Alimler iň kiçi Gara Girdabyň atomyň ululugynda durýarlar. Bu Gara Girdap gaty kiçi bolsa da uly dağ massasyna eýedir. Massa obyektdäki maddanyň mukdarydyr. Gara Girdabyň başga bir görnüşine ýyldızly Gara Girdap diýilýär. Olaryň massasy günümiziň massasynyň 20 esse köp bolup bilýär. Bizim galaktikamyzda ummasyz ýyldızly Gara Girdaplar bolup biler. Iň uly Gara Girdaplara supermassaly Gara Girdaplar diýilýär. Bu Gara Girdabyň massasy 1 millionyň gowrak günüň birleşmegine deňdir. Alimler her uly galaktikanyň merkezinde supermassaly Gara Girdaplaryň barlygyny suwd etdiler. Akmaýanyň ýoly galaktikamyň merkezindäki iň uly Gara Girdaba Sagittarius A ady berilýär. Onuň massasy takminen 4 milyon güne deňdir. Gara Girdaplar nädip emele gelýär? Alimler Gara Girdaplaryň iň kiçileriniň älem dörende emele gelendiklerini hasaplaýarlar. Ulu ýyldyzyň merkezi ýykylanda ýa-da öz üstüne ýykylanda ýyldızly Gara Girdaplar emele geldi. Bu waka ýüze çykanda bir supernowa ýüze çykýar. Supernowa partlaýan we böleklerin kosmosa zyňýan ýyldızdyr. Alimler galaktikalary bilen bir wagtda emele gelen supermassa Gara Girdaplaryň bardygyny pikir edýärler. Gara Girdaplar gara bolsa, alimler olary nädip görýärler? Gara Girdapy görüp bilmez. Sebäbi güýçli agyrlyk güýji ähli ýagtylygy Gara Girdabyň ortasyna çekýär. Ýöne alimler bu güýçli agyrlyk güýjüniň Gara Girdaplardaky ýyldızlara we galara näle täsir edýändigini görüp bilerler. Alimler ýyldızlary öwrenmek bilen bu ýyldızlaryň erkany aýlanýandyklaryny ýa-da Gara Girdabyň töreginde aýlanýandyklaryny anyklap bilerler. Gara Girdap bu ýyldız bir-birine ýakynlaşanda ýokary energiýa eýe bolan ýagtylyk emele gelýär. Adamlar bu hili ýagtylygy gözleri bilen görüp bilmeýärler. Alimler bu hili ýagtylygy hemralardaki kosmoslary we teleskoplary ulanýarlar. Gara Girdaplar dünýämizi ýok edip bilermi? Gara Girdaplar älem geňişliginde aýlanyp planetalary, aýlary we ýyldızlary ýymeýärler. Dünýämizi bir Gara Girdap ýok edip bilmeýär. Sebäbi gün sistemasyna ýakyn bir Gara Girdap ýokdur. Gara Girdapda gün ýaly massa bar bolsa da we günüň ornuny tutsa da yer ýene oňa düşmez. Sebäbi Gara Girdap gün ýaly agyrlyk güýjüne eýe bolardy. Gün hiç açan bir Gara Girdaba öwrilmeýär. Sebäbi Gara Girdap döredip biljek ulluga eýe däldir. Bilim adamlar Gara Girdaplar nädip öwrenýärler? Alimler Gara Girdaplar barada has giňişlerini öwrenmek üçin kosmosa syýahat hemralaryny we teleskoplar ulanýarlar. Bu kosmos gemiler ve teleskoplar alimlere älem maradaky soralara jogap tapmaga kömek edýär. Astronomlar topary ýerden 1000 ýagtylyk ýyl uzaklykda bir Gara Girdap tapdylar. Gara Girdap öň belli 2 ýyldyzy öz içine alýan 3 ulgamly bir bölegdir. Ýere şeýle bir ýakyn bolan optiki gurallaryň kömegi bilen ýyldızlary ýerden ýalňaç göz bilen görüp bolýar. Ýüze çykarylan Gara Girdap iň ýakyn Gara Girdap höküminde hasap alyndy. Gözlegçiler ýyldız juýutları boýunça geçirilen gözlegleriň dowamında HR6819 adly ulgamdaky Gara Girdapy tapdylar. Ýewropa Kosmos Gullugynyň Çilidäki La Silla
observatoriyasındaki teleskoplar bilen geçirilen gözlemlerde yıldızların birinin 40 günden bir göze görünmeyen asman cisiminin daşında aylanyanlığı bellendi. Şeýle uly massa bolan asman cisiminin hatta teleskoplar bilen hem görünmeyen diňe bir gara deşik bolup biljekdigini aýdýarlar. Yüze çıkarılan gara ýerdagy möhüm aýratynlygy töwereginde dıkız materiýa buludynyň ýoklugydyr. Häzirki wagtda çenli açylan gara ýerdaplaryň aglaby bölegi buludy gurşap alýardy. Bu bolsa tapmagan satlaşdyrýardy. Sebäbi gara ýerdagy gurşap alýan materiýanyň buludundaky elektrik zaryadlary gara ýerdagyň güýçli agyrlyk güýjüniň täsiri astynda çaltlaşýarka ýagtylyk çykarýardy. Şonuň üçin dıkız materiýa buludy bilen gurşalan gara ýerdaplar ýagtylygyň ortasyndan külegi ýaly görünýär. Bu gara ýerdap garanky materiýa bilen gurşalanlygy sebäpli diýibinden garanky görünýär. Dr. Revins'in pikiriçe, daşky gurşaw bilen az täsirleşen şeýle ünsün gara ýerdagyň tapylmagy biziň galaktikamyzda ýüze çykarylmaga garaşan yüzlerçe milyon gara ýerdaplaryň barlygyny görkezýär. Gara ýerdaplar agyrlyk güýji meýdanlarydyr. Kosmosdan geçen radiýasiýada gaçyp bilmez. Aslında gara ýerdaplar ölen ýyldızlardyr. Sebäbi ullokan ýyldyzyň ýanygyjy toranda öz-özünden ýykylýar we gara ýerdaga urilýar. Gara ýerdaplar nädip emele gelýär? Ýyldyzy uly termoýadro reaktory diýip pikir edip bilersiňiz. Bu reaktor üçin ýanygyç ýyldyzyň özünde bolup geçen birleşme reaksiýalardyr. Reaksiýanyň bu görnüşinde vodorod ýaly kiçi atom sanlary bolan elementler birleşýär we geli ýaly has uly atom sanlary bolan elementlere urilýar. Bu birleşme wagtynda köp energiýa ýaýrady. Bu energiýa ýyldyzyň içindäki atomlar daşyny itekleýär. Şeýle de bolsa atomyň ýaýramagy bilen ýyldyzyň ýaýramagyna sebäp bolan başga bir güýç bar. Agyrlyk güýji. Atomlaryň arasyndaky içki çekiş güýji bu birleşme reaksiýasynyň daşky güýjüni deňleşdirýär. Şeýlelikde ýyldız gidrostatik deňaňaramlyk diýilýän deňaňaramlykda galýar. Ýyldızlar özlerinden öňgeden gazyň we tozan bulutlarynyň nebula içinde emele gelýär. Nebula beýleki tarapdan ömrüni tamamlayan ýyldızlar tarapyndan çykýan gaz we tozan bulutlarydyr. Bu gaz we tozan buludunda belli bir miktarda vodorod atomlary bar. Bu atomlaryň sany çäksiz däldir. Şonuň üçin bir nebula içinde emele gelen ýyldyzyň ulanyp biljek vodorody bellidir. Biraz wagt geçen soň ýyldız vodorod ýangyjyny sarp edýär. Şeýlelik bilen birleşme reaksiýasy kem-kemden haýallaýar. Emma agyrlyk güýjüniň täsiri ütkemeýär. Agyrlyk güýji güýçli basylanda hidrostatik deňaňarlyk ýaramazlaşyp başlaýar we ýyldız öz içine çöküp başlaýar. Ýyldyzyň bedenini emele getiren agyr elementler içeride çöküp başlanda atomlaryň töweregindäki elektronlar bir-birine ýakynlaşýar we beýleki esas fiziki güýçleriň täsiri ýüze çykýar. Bu atomlar bir-birini iza çekip başlaýar. Bu itiş güýji bir wagt agyrlyk güýjüni ýok edýär we ýyldız uly güýç bilen partlaýar. Bu hadise adatdan daşary ýa-da has ulusyna gipernova diýilýär. Bu aralykda köp energiýa we atomlar ýaýrady. Bu atomlar kosmosa ýaýran soň täze nebulalar emele getirdi. Bu nebulalar agyrlyk güýjüniň täsiri astynda täze ýyldızlaryň döwremegine mümkinçilik berýän çağa dowrulýan öýlere meňzeýär. Ýöne partlayan ýyldyzyň özünde dıkız madda galar. Bular käwat başga ýyldızlaryň döwremegine sebäp bolýar. Şeýle bolsa ýyldyzyň massasy belli bir çäkden ýokary bolsa, gara ýerdap ýaly ananyp bolmajak dıkız asman cisimlerini emele gelýär. Bu lokan cisimler älem emele getiren giňişlik matasyny adaty massiv cisimlerden has köp egýär. Uzaldylan mata 500 kilogram mermer taşlangyzda nämeler bolýanlygyny gözeňine getirip bilersiňiz. Mata gaty egýär. Gara ýerdaplaryň dıkızlygy, gara ýerdaplaryň dıkızlygyny şeýle pikir edeli. Günden onlarça, yüzlerce, müňlerce, hatta milyonlarça we milliardlarça uly massany Mary welaýatynyň bir ucundan beýleki ucuna çelle gysmagymyzy gözeňine getirip bilersiňiz. Dıkızlyk massany göwrüme bölmek arkaly alınýar. Şonuň üçin massa we dıkızlyk göni proporsionaldyr. Göwrüme we dıkızlyk ters proporsionaldyr. Gara ýerdaplary ýaly ägirt uly asman cisimleri gaty uly we göwrüme gaty azdyr. Bu ägirt uly dıkızlygy aňladýar.
Şeýle-de kız massanyň giňişlik matasyna täsiri göz öňüne getirip bolmajak egilmegidir. Muňa bir agyrlyk güç goýusy diýilýär. Bu goýu şeýle çal çuňlaşýar bilen hatda ýagtylygyň tezligi hem de bu çuňlukdan gaçyp bilmeýär. Gara girdaplarda şeýle güýçli agyrlyk güýji bar bilen hatda ýagtylyk hem bu agyrlyk güýjünden gaçyp bilmeýär. Biziň galaktikamyň merkezindäki gara girdaba bolan aýrylygymyzy men size şeýle hasaplaýyn. Biz o gara girdaby görmek istesek, ýoly tünde ýaşaýan biriniň Parijdäki bu daşy görmesi ýalydyr. Gara girdapları ýasaýan ýyldyzyň ululugy näle bolmaly? Her bir gara girdap ýanygyjyny sarp edip, ýyldyzyň özüne gaçma netijesinde emele gelen ok. Mysal üçin, kosmosda gaty uly zatlar biri-biri bilen çaklaşanda gara girdap hem emele gelip bilýär. Şeýle-de bolsa, iň köp ýaran gara girdap emele getiriş mehanizmi ýyldyzlaryň çökmegi netijesinde emele gelen gara girdaplardyr. Şeýle gara girdaplara kollapsar diýilýär. Şeýle-de bolsa, her ýyldyzyň ölümi gara girdaplar döretmek üçin olar ýalym rehimsiz däldir. Ýıldız ölende gara girdap emele getirmek üçin belli bir massadan ýokary bolmaly. Bu köpçülük çägine Chandrasekhar çägi diýilip adlandyrylýar. Bu çäg takmynan 1,14 gün massasy, şeýle-de bolsa köp halatlarda 2 ýa-da hatda 3 gün massasy hasaplanýar. Başga bir söz bilen aýdylanda, ýyldyzyň gara girdap döretmek mümkinçiligine eýe bolmak üçin ölen wagty biziň günümizden azyndan 1,14 esse uly bolmagydyr. Bu bolsa takmynan 2,17 nanilyon kilograma deňdir. Günüň massasyndan 3 esse az ýyldyzlar ölelerinde ak ýagtylyga öwriler. Ölümüň bu görnüşinden soň galan ýyldyzlara ak derwiş diýilýär. Ak derwiş emele gelende ata-baba ýyldyzynyň daşky bölekleri kosmosa ýaýraýar we planetanyň düýbüni tutýan gaz we tozan buludyny emele getirýär. Bular planetalaryň ýygy-ýygydan emele gelýän sebitlerdir. Gara girdaplaryň içine gaçsak näme bolar? Gara girdaplaryň içinde nämeleriň bolýandyklaryny ýa-da näl prosesde işleýändiklerini bilemiz ok. Gara girdaplar ölýärmi? Gara girdaplar hemme zat ýuwdýar. Şeýle-de bolsa töweregine hiç zat dökmeýän guruluş bolan üçin hiç açan ölmede öýdülýärdi. Galy berse-de gara girdabyň ölmegine hiç hil sebäp ýok ýaly. Bu pikir beýik fizik Stephen Hawking we Jacob Becksteiniň işi bilen düýünden ütkedi. Gara girdaplar Hawking radiasiýasy diýip adlandyrılan parlaklygy çykarýar. Bu radiasiýa sebäpli bugarmak görnüşde ýeterlik wagt bilen gara girdaplar teoretiki taýdan ýok bolar. Hasaplamalar gara girdaplaryň gitmek üçin zerur wagtyň onlarça ýa-da ýüzlerçe milliard ýyl bolandygyny görkezýär. Älemiziň 13,18 milliard ýyllykdygyny göz öňüne tutsak, bu döwrüň uzunlygine has gowy düşünip bolar. Emma bu bugarmak gara girdaplar bilen gyzykly mesele döredýär. Gara girdap baradaky maglumatlar paradoksy, gara girdaplar hasaplamalaryn görkezişi ýaly fizik maglumatlar düýünden ýok edip bilýän zatlar bolsa, köp fizik ýagdaýy ýeketek ýagdaýy çelli azaltmak ukybyna eýedir. Bu häzirki zaman fizikasynyň esaslaryny ters gelýänligi sebäpli gaty kyndyr. Sebäbi belli bir wagtda fizik ulgamynyň tolkun funksiýasynyň gymmaty başga bir wagtda onuň bahasyny keskitlemeli. Bu ýagdaýda gara girdaplaryň içindäki maglumatlary näme bolandygyny, gara girdaba düşmänke näme diýen anyklamagy başarmalydyr. Emma bu ýagdaýda gara girdaplar hakykatda maglumatlary ýa-da fizik maddalary ýok etmeýär. Bu paradoks gapmagarşylyk henizem çözülmeli soragydyr. 2016-njy ýylda ilkinji gerek biri-biri bilen çaklaşan gara girdaplar agyrlyk güýji tolkunlary arkaly ýüze çykaryldy. Aslynda käbir alymlar gara girdap ideýasyny halamady. Şolardan biri Albert Einstein. Sebäbi ilki bilen çäksiz wagt eýlenýän bu lokan jisimleriň näil emele gelýändigini belli däldir. Şeýle-de bolsa soňraky gözlegiler gara girdaplaryň emele geliş mehanizmini aýdynlaşdyrdy. İlki bilen teoretik maglumatlaryň esasynda işlenip düzülen gara girdap, soňra gytaklaýan gözlegçiler bilen köp sanly goldagçy ýygnady we tiz wagtdan astrofiziki jemgyýetde ylalaş gazanyldy. Teoretik taýdan döredilen deňlemelerin gara girdaplar barlaýanlygyny gören Einstein, halamayan pikirin maglumatlaryň esasynda kabul etmeli boldy. Einstein, otnositellik teoriýasyna göre, köp sanly obyekt gaty kiçijik nokada gönükdirilende kosmos wagt tekizligi hiç zat gaçyp bilmejek düzege öwrilýär. Muňa gara girdap diýeriz.
Häzirki wagtda gara girdaplar barada bilinmeýän maglumatlar gatykändir. Mysal üçin, gara girdaplaryň içine düşenimizde näme bolýar? Gara girdaplar älemiň döreşinde uly rol oýnap bilermi? Bu sorawlar astrofiziki we astronomiýa ilmlary tarapyndan henüzem öwrenilýän ugurlardyr.